Ine çay çörek, naharam häzir getirýän. Ýa-daň ok dämi? Ýok, nämeden ýadaýyn? Ine noş bolsun, sowamaka iyi derewçik. Bä. Sowulgamyzga düýü görnüpdir. Şonu aýtjak bolup durdum menem. Ahmet, menem işläýin, saňa da kömek bolardy. Ýok. Men seni işleçek gelip söz berdimmi? Özüm gaýrat ederim. Gaýrat edersiň bilýän. Ýöne saňa da kyna. Ýalňyş düşünme. Sen häzir kazanjyň kwartirada sowalgamyza da ýeten oga. Ya başga bir gowy iş tapay. Ol diňe bir men başlygymdan. Kiçilikden önübesen olsun. Ol gowy adam. Men ondan ýüze görüp işden çykyp bilmer. Bir açyk sawar bolady. Hemme zat gowy bolar. Käte pikir etdim. İçim gürledi. Yüzlön gün özüňe aýna seredip, ulumsu bolmagyn. Ejizlerden yüz dönüp, ýaşaňda ýaşagyn. Geçmişini seredip. Geçmişini seredip. Dostlarım dinle, aytjak sözümü, pul için incitma, garip dostumu. Kıyın önümde yanımda, dine şol bolar. Koğulumda dost tapını, onu yanından etme. Ecizi iter Madamdır çok yani Pul gözlerin kapa Yine bir vardır Gadın Hüngdo koberer Ondan metece ver Mundan gitmelidir Köp alkış kadar Hiç tatmak del başından uçar En tek gücün arka Amraygadan Men menlik edip Neçe ot jigit yanar Bur yalançı Barıtı geçer Hiç tatmak del başından uçar En tek gücün arka Amraygadan Men menlik edip Neçe ot jigit yanar Bur yalançı Kutlayan, sizin kıyydınız boldy. Ýöne, aýalyňyzy alyp gal bilmedik. Allah ýüregiňize giňlik bersin, bagşlaň. Bir yalançı Hiç tatmak del Men menlik edip Neçe kot jigitler yanar Bir yalançı Hiç tatmak del Men menlik edip Neçe kot jigit yanar
hakyky dosty, kynanyňda tanarsın.